Şäheriniň öňe syratynda masada gatnaşyjylar Türkmenistanaky diplomatik wekilhanlar hemde halkary guramalar tarapyndan guralan sergini synadylar. Masadyň açylyş dabarsyny hormatly prezident bilen Türkmenistanyň diplomatik işgärleriniň güni münasibetli gutlagy okuldy. Arkadaşly gahrman serdarmada garaşda da baky bir tarap Türkmenistan bedow batly at muradyň bekany ýere-delip yglan edilen ýylda döwletimizden halkary awraýny hasamy ýokurlanmak üçin täze belen sepetlerini kesgitlenini bellep ýurdumyzyň diplomatlarynyň sewet we halkary gatnaşyklaryna syýasy diplomatik, söwda, ykdysady, medeni, insanperwer ugrary boýunça hyzmatdaşlygy hemme taraplaryny ösürmäge münasip goşundyny goşşokdyklaryny berk ana bildirdi. Yurdumyzyň betaraplyk, deň hukukly hyzmatdaşlyk özara hormat goýmak hemde hoşniýetli goňşuçylyk ýürürlerini esaslanýan daşary syýasy strategiýasyny alyp barmak bilen jogapkärlik hemde ygtybarly hyzmataş hökmüni halkary giňişligini eýleýän awraýly urny ýygdyrly putulanyrlyan belenirli. Türkmenistanyň daşary syýasaty hemde diplomatiýasy hemişe içerki syýasy, ykdysady hemde durmuş ösüş üçin daşarky amatly şartlary üpçünetmäge gönükdirlenir. Türkmenistanyň öňe sürýän energetik diplomatiýasy Birleşen Milletler Guramasynyň işiniň möhüm bölegine öwrüldi. Şeýlehime ýurdumyzy ulug diplomatiýasyny işiň ilerledi. Türkmenistanyň ekologiýa diplomatiýasy hem ýygdyrly köp taraplaryň tagalary utgaşdyrmagy gönükdirlenir. Parahatçylygy, ynanşmak hemde durnuqlygy üpçünetmek diplomatik işiň netijeliginiň esasy görkezişi bolup durýar. Ýurdumyzyň 2028-nji ýyly halkary hukugyny ýyly diýip elan etmek baradaky başlangyjy öňe sürenligi bellenilip, bu teklibiň giňden gollanmagynyň parahatçylygyň hemde hyzmatdaşlygyň halkary hukuk esaslaryny putulandyrmakda möhüm edim boljakdygyny hemde uzak möhletli oňy netijeleri berjekdigine anan bildirildi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretärining ýürüteg wekili Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňünarş diplomatiýa boýunça Sewet merkeziniň ýolbaşçysy Türkmenistanyň diplomatlaryny Hünär bayramy bilen tüýsürekden gutlap, milli bähwetleri goramakda hemde ählimi parahatçylygy putulanyrmakda olaň alyp barýan işiniň uly ähmiýetini belledi. Nötrşýaly 2026-njy ýylyň şygary milli gymmatlyklary bilen ýurdumyzyň daşary syýasy urnunyň arasyndaky saglyşyga alamatlanýar. Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňünarş diplomatiýa boýunça Sewet merkeziniň ýolbaşçysy, Sewetde durnuqlygyň büniýady hemde gapma garşylyklaryň öňüne almagyny netijeli guraly bolup çykyş edýän ýurdumyzyň hemişelik betaraplyk hukuk derejesine ünitjekdi. Şeýleheme ol Birleşen Milletler Guramasynyň energetik hukukçylygy, uly arbagylanşygy we ekologiýa ulgamlaryna başlanýary ýygdyrly öňe sürýän Türkmenistanyň işiň halkary urnuny nykdydy. Belenirşýäli ýurdumyzyň 2028-nji ýyly halkary hukugyny ýyly diýilip elan etmek baradaky teklibi ýurdumyzyň adalatlylyk ýürürlerini hemde kanunyň hökmürwanlygyny ygradlydygyny tasdikleýär. Şeýleheme ol köp taraplaryň mexanizmlary putulanmak hemde ählimi wekimleri netijeli çözmek üçin guramany özgertmek meselelerini Türkmenistanyň garaýşlarynyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres'iň garaýşlary bilen gabat gelýändigini belledi. Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanaky hemişelik utgaşdyrjysy Dmitri Şlapachenko Sewetde durnuqlyk hemde howpsuzlygy üçinetmekde türkmen diplomatiýasynyň möhüm ornuny bellep, Hünär bayraminyň özi günlük zähmeti bilen halkary dialogyny putulanyrmagy hemde özara hormat goýmak we deň hukuklylyk ýürürlerini esaslanýan parahatçylyk filosofiýasyny ilerletmäge goşunt goşýan hünärmenliň ýokary usatlygynyň ikrar edilmeginiň nyşany bolup durýanyny belledi. Dmitri Şlapachenko Birleşen Milletler Guramasy bilen Türkmenistanyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň strategik derejesine ünitjekip, bu hyzmatdaşlygyň köp sanly bilelikdäki başlanýyşlarda öz beýany tapýanyny belledi. Ermenistan Respublikasynyň Türkmenistanaky adatdan daşary we dowlat ýalyjy Arsen Avagyan öz çykyşynda 18-nji fevral senesiniň milli bähwetleri goramak we ýurdumyzyň halkary awraýny putulanyrmak boýunça diplomatiýa gullugyny amal aşyrýan ýokary wezipetini alamatlanýanyny belledi. Ol hemişelik betaraplyk we parahatçylyk söýjülük ýürürlerini esaslanýan türkmen diplomatiýasynyň dünýä jemgyýetçiliginde uly hormatdan peýdalanýanyny belledi.
Büyük Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Paşalarynyň Türkmenistana adatan daşary we dowlat ýaly elçisi diplomatik gullugy berýän üns üçin Türkmenistanyň hökümetine hoşallyk bildirip, ýurdumyzyň oňyn betaraplyk syýasatynyň ähmiýetini bellädi. Ol çykyşynyň dowamyna diplomatiýanyň nusgawy ýürürlerini häzirki zaman tehnologiýalar bilen saglyşykly utgaşdyrmak meselesine degip geçdi. Elçi tehnologiýalaryň şart depkinler bilen ösýän döwründe adamyň arasyndaky medeniýetli gatnaşyklaryň ähmiýetiniň hasam artyp, hünärmenler üçin ugur görkeziji bolýanyny bellädi. Ýewropanyň täzeden şu ösüş bankynyň Türkmenistanaky wekilhanasynyň ýolbaşçy. Häzirki döwrüň ýaş diplomatlary hünär ukyp başarlyklaryny durmuşa geçirmek hemde öz ýurdunyň ösüşine işen gatnaşmak üçin uly mümkinçilikleri açýanyny bellädi. Masada gatnaşyjylary hormatly prezident bilen ýüzlenmek kabul etdiler. Soňra masadyň dowamyna Türkmenistanyň diplomatik gullugynyň ýaş diplomatlaryny daşary işleri ministrliginiň diplomy bilen sylamak dawarasy boldy. Şereheme institutyň taliplarynyň ýerine ýetirmegine bayramçylyk konserti geçirildi. Konsertde ýerine ýetirilen aýdymlarda gahrman arkadamyň binýadyny berkden tutan işleri, häzirki döwürde hormatly prezident bilen amal aşyrýan ýyl ýurt bähwidine gönükdirlen özgörtmeleri, ýurdumyzyň ähli ugurlardaky ösüşleri joşgunly wasp edildi.